Salam hormatly dogan-garyndaşlar, dostarlar. Hemmäňize ýakymly salam aýtýan. Şu gün bolsa dördünji güni. Biziň wagtymyz bilen sagat 2 bolup gelýär. Öýlän sizlerde bolsa altyň ýary. Ýagny bäş ýarym. Öýlän sizlerde elbetde. Men Niagara Fallsa geldim. Amerika bilen Kanadanyň aralygy. Sen dogmadan sen nädip sen diýer dogma sen diýdim. Hemmäňize ýalkymly salam aýtýan. Jan saglyk arzuw etýän. Hemişe ýaşaýşyňyzda durmuşyňyzda üstünlik gazanç ediň. Başyňyz dik bolsun. Ejeňiz, dädeňiz, kakaňyz, dogan-garyndaşlaryňyz, dost-ýarlaryňyz diňe başy dik bolsun. Okuwlaryňyzda, işleriňizde iň ýagşy arzuwlar. Indi ýakyndan görkezeýin. Barýan Amerika bilen Kanadanyň aralygy bilen aýdyşym ýaly. No, just be bruised up a little bit. Umuman çagasy ýok. Şeýle owadan ýerleri görmek nesip etsin.